Aşgabatyň döwlete değişli söwda dukanlarında aljylara tarakanly çörekler satylýar. Mundan başga da aljylar bu çöregiň ýany bilen yaramlyk möhleti geçen harytlary satyn almaga mejbur edilýärler. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesi bu düzgün bozulmalar barada değişli resmiýlere edýän şikaýetleriniň oňy netije tapmaýandygyny aýdýar. Ilatyň ýerden uzyn nowbatlarda garaşyp alýan çörekleriniň arasyndan tarakanlar çykýar. Aljylar çöregi satyn alyp gelen soň onu öýe salman daşarda tarakanlaryny kakışdyryp öýe girmeli bolýarlar. Bolmasa tarakanlar öýede ýaýraýar diýip ýagdaýlardan habarly yerli ýaşaýjy 15-nji iýunda gurrun berdi. Ýaşaýjylaryň sözlerine görä käte dukanlaryň çörek saklanýan ýerlerinde sıçanlary hem görse bolýar. Üstesine de aljylar bu çöregiň ýany bilen yaramlyk möhleti geçen harytlary hem satyn almaly bolýarlar. Adam başyna 3 çörek berilýär. Olaryň her biri 1 manada barabar bolup 3 çörek 3 manada düşýär. Ýöne ýaşaýjylar subsidiýelenen bahadan satylýan tarakanly çöregiň ýany bilen yaramlyk möhleti geçen kofe ýa-da Türkmenistanda öndürilen Yunus atly sakkyç üçinde 2 manat tölemeli bolýarlar diýip ýaşaýjy aýtdy. Bu ýagdaýlara Aşgabatyň Bagtyarlyk, Berkararlyk we Köpetdağ etraplaryndaky döwlet dukanlarynyň tas ählisinde synlasa bolýar. Ýurdun Söwda we Daşary Aragatnaşyklar Ministrliginiň garamagyndaky bu dukanlaryň işärleri yaramlyk möhleti geçen harytlary almakdan ýüzegüren aljylara çöregi satmaýarlar. Ýokurda agdalan ýagdaýlara garamazdan Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysynyň sözlerine görä, ilat arasynda bu çörege bolan talap ýokary bolmagynda galýar. İşsizligiň, hyzmatlaryň we harytlaryň gymmatçylygynyň arasynda köp hojalyk döwlet dukanlarynyň harytlaryna garaşly bolup galýar diýip habarçy aýtdy. Şol bir wagtda yerli ýaşaýjylaryň ençemesi bularyň adam saglygyna ziýan ýetirip biljekdigine ünsü çekip, aljylaryň hukuklarynyň bozulýandygyny we değişli edaralara arş şikaýet bilen ýüzlenýändigini aýdýar. Ýöne olar bu düzgün bozulmalara aljylaryň hukuklaryna gözegçilik edýän edaralaryň hem göz ýumýandygyny belliýärler. Bu ýagdaýlara gözegçilik etmek etrap häkimlikleriniň Söwda bölümleriniň etrap alyjylar jemgyýetleriniň paýtagtyň döwlet arasaçylyk we keselleriniň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugynyň galy bersede prokuraturynyň işärleriniň wezipä borçlaryny gerýär ýöne bular da bu düzgün bozulmalara göz ýumýarlar. Sebäbi bu resmiýetleriň arasynda dukan müdirleri bilen dil döwüşip bu yaramlylyk möhleti geçen harytlary satýarlar we ondan öz jübelerini doldurýanlar bar. Şol sebäpli ýaşaýjylaryň bu barada ýygyderli edýän şikaýetlary oňy netije tapmaýar diýip ýagdaýdan habarly çeşmeýimiz aýtdy. Adatlyk ýokurda aýdylan ýagdaýlar barada agdalan döwlet edaralaryndan kommentariýa almaga synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 15-nji iýunda telefon arkaly eden synançyklary oňy netije tapmady.